Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyna iň köp okulan habarlaryň başyny Aşgabatda PYGG-nyň huşsuz işgärine hiç kim kömege gelmetdiýän atlan çap edilen habar çekýär. Bu temadan çap edilen gepleşik hem geçen hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny çekýär. Aşgabatda dolar ardanlaýar, bazarlarda haritlar gymmatlaýar. Türkmenistan türkü öňeşiň dolu hukukly agdasy bolar. Türkmenistany aşmak we ýurtdan çykmak isleýänleriň nowatlary saklanýar. Aşgabatyň morguny günne ýüzlerçe ölen getirilýär. Marda vaksin almadıkları işten kovulmak howpawanýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň beýaşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň beýaşligine COVID-19 marda ölüm sanlary ýokarlanýar. Vaksinasiya batlanýar. Türkmenabatda ýagdaý kadalaşýar. Türkmenistan türkü öňeşiň dolu hukukly agdasy bolar. Aşgabatda dolar ardanlaýar. Bazarlarda haritlar gymmatlaýar. Türkmenistany aşmak we ýurtdan çykmak isleýänleriň nowatlary saklanýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerime girýär. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 37-nji hepde atly fotosergimiz çekýär. Jeltekson, Canly Danjar, Maýdan, Esser dargamagynyň öňü syrasynda respublikalar nädip garşy çykdylar. Aglamy Kırgızstanyň uzak aralygy göçüp giden migrant ece bilen ulalmak. 11 sentýabr 2001 dünýäni ýütgeden terror güni. SHK liderleri duşenmede duşjar diýen atlan çap edilen suratly materiallarymyz, videolarymyz hem köp görüldi. Bu hepde okujularymyz häkimetler şanly bayramçylygy çörek nowatlaryny gezläp, satyjylaryň sogonlaryny alyp taýýarlanýar. Türkmenistan türkü öňeşiň dolu hukukly agdasy bolar. Türkmenistany aşmak we ýurtdan çykmak isleýänleriň nowatlary saklanýar diýen atlan çap edilen habarlary, gepleşikleri reaksiýa bildirip öz pikirlerini ýazypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň bolýan temalaryna ses goşup erkin pikir aýtmak mümkinçiliginden, tejribe paýlaşmak pursatyndan peýdalanmaga çagyrýarys. Hepdeniň jemini Taliban we Sewit ýurtlarynyň şol sanyny Türkmenistanyň täze aladalary baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agda ýurtlaryň döwlet dostunlarynyň geňeşiniň 17 sentýarda Duşanbede geçirilen mejlisine Türkmenistanyň prezidenti hem mehman hökmünde gatnaşdy. Ýöne bu duşuklara Aşgabat bilen gowy gatnaşýan Talip hökümetiniň agdalary çagyrylmady. Türkmen hökümetinden tapawutlykda Täjikistanyň hökümeti Taliban hereketine we kabully oglan edilen täze hökümetiň alyp barýan syýasatyna biraz başgaça garaýar. Eýsem Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmonyň Taliban wagtda eýleýän pozisiýasyny nähil düşünmeli. Bu arada gurruna geçmeden öň Türkmenistanyň Talip hökümeti bilen hyzmatdaşlygy we geçirji gurmak planlary, ondan çykjak netijeler barada aýdylýan pikirlere gysgaça nazar aýlaly. Talibanyň resmi wekili Zabullah Mujahid 9 sentýabrda Twitter'de öz toparynyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy hemde Türkmen hökümetiniň Owganistanyň halkynyň awadançylygyny puwtalandyrmak tagallalaryna oňuýun garaýanlygyny aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bolsa 10 sentýarda geçiren hökümet mejlisinde topuk taslamasyny agdaman Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamyny gurmak işini dowam etdirmegiň zerurdygyny ýetdi. Şu aralykda synçylaryň käbiri Türkmenistanyň topuk taslamasynyň başa barmajakdygyny ýene bir gezek düşündirmäge çalışdy. Zabullah Mujahidin Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine ýölenip ýazmagyna görä, Taliban Türkmenistanyň Owganistan bilen hyzmatdaşlygy ösdürmäge we Owganlaryň awadançylygyna oňun goşant goşmagyna garaşýar.
Olar habar berilişi ýaly Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornwasary Gökhan Hajiýew 8 sentýabrda Owganistan boýunça Daşary işler ministrler derejesinde geçirilen video şekilli maslahatlara gatnaşdy. Şol güniň ertesi Pakistanyň, Hytaýyň, Iranyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň daşary siýaset edaralarynyň ýolbaşçylary tarapyndan çap edilen beýanatda ministrler Birleşen Milletler Romasyny Owganistanyň parahatçylyk we gaýtadan guruş jogapkärçiligini öz üstüne almaga çağırdylar. Şeýle de olar Taliban toparynyň açyk, hemme tarapy öz için alýan aram siýasatly Owganistanyň goňşular bilen dostlukly siýasat ýürüdýän we esasy azatlyklar şol sanyna etnik toparlaryň aýallaryň we çağalaryň hukuklaryny hormatlaýan hökümet guruluşyny döretmeligini ýytadylar. Halkara jemgyýetçilik Owganistanyň halkyny taşlamaly diýip beýanatda ýytalýar. Mundan başga Owganistanyň goňşulary bu ýurduň topragynyň başga ýurtlara weküm salmak üçin ulanylmaly däldigini, İslam döwleti, Al-Qaida, Günnäwür Türkistan İslam Hereketi, Tahrika Taliban Pakistan, Bulujistan Azad Ediş Goşuny, Jondarlyk we beýleki terror toparlarynyň wekilleriniň Owgan territoriýasyny ulanmagyna ýol bermeli däldigini ýytadylar. Türkmenistan Taliban bilen gatnaşyklaryny kabullaky ýagdaýlar üýtgemezden öň berkidip başlady we gozgolaňçy toparyň topuk taslamasynyň amala asyrylmagyna berjek gollawyna bil baglaýar. Emma Berdimuhammedowyň hökümet mejlisinde Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamyny gurmak işini dowam etdirmek zerurlygyny nygtamagyna garamazdan synçylaryň käbiri Aşgabatyň beýleki esas taslamasynyň topuğun durmuşa geçmek ehtimallygynyň inni has kıyınlaşanlygyny aýdýar. Oxford Energetika Barlykları Institutunyň uly ilmi işgäri Simon Piraniň 10 sentýabrda New Europa neşrine aýtmagyna görä, Aşgabatyň takminan 1800 kilometr uzamaly geçirji arkaly ýylda 30 milliard kub metre çenli tebii gaz eksport etmek plany Taliban Owganistany çalasyn ele geçirmedinden öň ykdysady ähmiýetini ýitirdi. Gelin häzirki wagtda gaz bahasynyň ýokary bolmagyna gözüm bolýar. Sebäbi belki de wagtlaýyn birzat. Şonuň üçin hemişelik dowam etjek ýokary baha bolmazdan topuk ykdysadyýatynyň hiç bir şertde işlemegi mümkin bolup görünmeýär. Gaz bahasynyň gymmatlamagy 15 ýa-da 20 ýyl dowam eder diýip pikir etmeseňiz, bu taslama netijesiz. Sebäbi suwukladylan tebii gazy Hindistana ýa-da Pakistana getirmek arzan. Geçirji gurmakda kynçylyklar we gurmak çykdajylary bu taslamanyň işläp bilmejekdigini aňladýar diýip Piran aýtdy. Ekspertiň pikirçe bu taslamanyň durmuşa geçmegini kynlaşdyrýan ýene bir mesele bolsa, Abaşanyň Owganistanyň çekilmegi we bu geçirjiniň Birleşen Ştatlaryň strategik nukta nazaryndan aýrylmagy bilen bagly. Hormatly dinleyijiler, Taliban we Sowet ýurtlarynyň täze aladalary baradaky söhbeti Azat Ýewropa, Azatlyk radiosynyň merkezi ýurtlar boýunça eksperti Bruce Panner'in syny bilen dowam etdirýär. Bu synyň terjimesini kardeşim Maksat Ataýewdan dinläli. Täjikistan Talibanyň berk tanqidçisi Daşary ýurt güýçleriniň Owganistanyň goşun çekmeginiň ýa-ni Talibanyň çaltlyk bilen ýurtda tas dolu diýen ýaly gödäwçiligi ele geçirmegi Owganistanyň goňşularyny oňoýsuz kynçylyk bilen ýüzbe-ýüz goýdy. Olaryň ählisi jeňçi toparyň häkimiýeti ele geçirmek ähtimallygyny nazarda tutýar diýeni olar birden özleriniň Taliban ýolbaşçylygyna Owganistan boýunça siýasatlaryny açaçan mälim etmeli boldy. Umuman aýdylanyna olaryň beren jogaby häkimiýetdäki Talibanyň reallykdygyny, goňşy ýurtlaryň Owganistanyň täze liderleri bilen iň bolmanyny gepleşik geçirmäge istek bildirýänliklerini mälim etmekden ibaret boldy. Ýöne Täjikistan beýtmedi. Talibanyň öňünden bäri goldawçysy bolan Pakistan toparyň Owganistanyň üstünligini açaçan makullady. Hytaý, Iran, Özbegistan we Türkmenistan Owganistanyň içerki siýasaty barada özleriniň edip biljek zatlarynyň ýokdugyny boyun aldy we Taliban bilen nähildir bir hyzmatdaşlyk ýoly goýmagy mümkinçiliklerine umyt baglady. Ýöne Täjik häkimetleri başga pozisiýa eýeledi. Bu bolsa näme sebäpden Täjik prezidenti Emomali Rahmonyň hem de onuň hökümetiniň Owganistanyny
Taliban hökümetine berk garşylyk bildirmäge dowam etdirmek bilen bagly soraglary döretdi. Birinjilik bilen Taliban 20 ýyl mundan ozal Awganystanyň agla we bölegine gödäwçilik edýän döwürleri Rahmonyň Täjikistanyň ýol başçysy bolanyny ýatlamagy münasipdir. 2001-nji ýylda Başanyň ýol başçylygyna Awganystana goşun girdilip Taliban häkimetden aýrylanyna Awganystan bilen serhetleşýän beýleki ýurtlaryň häzirki liderleriniň hiç gaýsy häkimet başyna däldi. Rahmon 90-njy ýyllaryň ahyrlaryna Awganystanda Talibana garşy göreşýän etnik täjikleriň ýol başçylygyna topory goldady. Ol häzir Awganystanyň etnik täjikleri şol hanyny Panjşir jülgesini ýeleýän hemde Taliban dolandyrşyna garşy çykmagy dowam etdirýän topory ruhy goldy bildirýär. Awganystanyň uly etnik täjik ilaty bar. Olar ýurduň ilatynyň 25 götürüm töweregini emele getirýär. Täjikistanyň täjikler olary güýçli ýakynlyk duýýar. Awganystanyň beýleki goňşularynyň hiç gaýsyna ýagdaý beýle däl. Aslynda Rahmonyň köpçüligiň öňünde Awgan täjikleriniň aladasyny etmegi öz ilatynyň on çoklu goldaw tapmaýan liderine seýrek jemgyýetçilik goldawyny gazandyrdy. Bu özüniň baş ogluny prezidentlige taýýarlaýan Rahmon üçin möhüm detaldyr. Rahmon hökümetiniň Taliban bilen açaçan gatnaşmagyny kynlaşdyrýan ýene bir sebäp bar. Täjikistany 1992-1997-nji ýyllar aralygyna bolan raýat turşuny Täjikistanyň Islam Galkynyş Partiýasy täjik hökümetine garşy göreşen ýaran güýçleriň hataryna iň esasy topor boldy. Raýat turşy hökümetdäki wezipeleriň 30 götürüminiň uruş döwrüniň opozisiýa wekilleriniň eýe bolmagyna getiren parahatçylyk ulalaşygy bilen soňlandy. Islam Galkynyş Partiýasy kanunylaşdyryldy we ol ýurtda Rahmonyň ýolbaşçylyk edýän Täjikistanyň Halk Demokratiýa Partiýasyndan soň iň ýeri ikinji partiýa boldy. Şeýle-de Islam Galkynyş Partiýasy Rahmonyň häkimeti barha berk ornaşmagynyň öňünde iň uly hop bolup durýardy. Ençeme ýyllap Islam Galkynyş Partiýasynyň liderlerine edilen basyşlardan hemde döwlet guramalaryna olara değişli wezipeleriň derbi dagyn edilmeginden soňra hökümet 2015-nji ýylyň sentýabrynda Islam Galkynyş Partiýasynyň döwlet agdyrmaga finansyk edenligini öňe sürmek üçin Gorunmak ministrliginiň bir ýokary wezipeli ofisier bilen ilteşikli bir geň taň hemde gümürtük wakadan peýdalandy. Islam Galkynyş Partiýasy Islam esaslaryna ýerýän syýasy partiýadyr. Ýöne ol Taliban bilen deňeşdirilerine has aramdyr. Täjik hökümeti Islam Galkynyş Partiýasynyň agzalaryny awlap, olara basyş etmegi dowam etdirýän mahaly Taliban hökümetini ikrar etmek beýlede dursun, hatda onuň bilen gatnaşyk ýoly goýmagyny göz getirmegem kyndyr. Täjikistanyň baş din ruhanysy Said Mukarram Abdulkodir Zoda 11-nji sentýabrda Howar agentligine beren interwýusyna Taliban bilen gatnaşyk ötürmegiň mümkinligini aýtdy. Islam rehimdarlyk we dogonluk dinidir diýip Abdulkodir Zoda aýtdy. Ýöne bu ülküň Taliban hökmüne tanalýan terror hereketi özüni Islam döwleti diýip aýarlary, çağılary we dogonlary jezalandyrýar diýip ol aýtdy. Abdulkodir Zoda başga da köp zat aýtdy. Täjikistan ähli ýokary derejeli din ruhanlarynyň hökümet tarapyndan saýlanyp seçilýänligi nazarda tutulsa, onuň pikir garaýşlaryny hökümetiň pozisiýasy hökmüne kabul etmäge esas bar. Ýöne esas soraw Rahmon we onuň hökümeti Taliban bilen gapma garşy gelmekde nädip bu dereje özüni arkaýyn duýup bilýär. Bu sorawyň jogabyna düşünmek aňsat däl. Täjikistan Awganystanyň goňşularynyň arasyna iň kiçi territoriýa eýe bolan döwletdir. Şeýle-de ol ykdysat taýdan Awgan goňşularynyň arasyna iň garyp döwletdir. Ýöne kiçi bolsa-da Täjikistanyň goşuny köp ýyllaryň dowamyna güýçli döwletlerden ýardym kabul edip gelýär. Täjikistanyň iň uly ýara güýççisi Russiýadyr. Ýöne Hytaý 10 ýyldan gowrak wagt bäri Täjikistanyň ýaragly güýçlerine ýiberýän ýardymlaryny barha artdyrýar. Birleşen Ştatlary, NATO, Ýewropa Birleşigi we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy Täjikistany ýarag bilen üpçün etmese de oňa pul kömegini, serhet postlar üçin tehnika kömegini, gödäwçilik enjamlaryny, gyş we tomus eşiklerini, kyn ýol şertlerine niýetlenen awtoulawlary we şoňa meňzeş zatlary berip gelýär. Ýöne bularyň hiç gaýty Talibanyň gözüni gorkudyp bilmez. Has möhüme ençeme ýyl bäri Talibanyň hataryna käbir ekstremist toporlar söwüşip gelýär. Olaryň bir topory Täjikistanyň kök alýar. Rahmon bu zatlardan öňöt habarly ýaly. Täjikistanyň Awganystany häkimet başyna gelmegini on çoklu köp ýurt makullamady. Resmi metbuat beýanatlary köplenç wakalar boýunça kysmata haýyrlyk beýan etdi. Ýöne ABŞ ýolbaşçylygyna harby goşunlar 1-nji maýda ýurdu terk edip başlaly bäri bolup geçen wakalar boýunça kän bir hoşallyk göz ilmedi.
Şüphesiz Täjikistanyň hökümeti köp hökümetiň pikir edýän ýöne aýtmaýan zatlaryny beýan edýär. Carnegie Endowment Merkeziniň ilmi işgary Paul Stronsky meclis gepleşigine munyň hut şeýledigini gurrun berdi. Bu Täjikistanyň köp ýurduň pozisiýasyny beýan edýändigini aýtdy. Täjik syýasy bilermeni Hayrullah Mirsaýidow munyň bilen ylalaşýar. Rahmon Russiýanyň razyçylygy bolmadan beýle beýanatlary berip bilmez. Inne Abaşa Soweti terk eden üçin Russiýa Awganystanyň gödäwçiligini dolup Pakistana vermek istemeýär diýip Mirsaýidow Azatlyk radiosynyň Täjik gulugyna beren interwýusynda aýtdy. Şeýle bu Rahmonyň pursatdan peýdalanyp meseleni içerki maksatlar üçin halka ýakynlaşmak üçin ulanmaga mümkinçilik döretdi diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Russiýanyň Täjikistanda harby bazasy bar. Ýurdun günorta künjegine Hytaýyň kiçi harby posty bar. Moskwada Pekin hem Taliban bilen ylalaşyk gazanmagyň mümkinligi barada ynam beýan etdi. Ýöne olaryň ikisi de häzir Awganystany Talibana yaranlyk edýän toporlaryň hataryna öz ýurtlaryndan baran jeňçileriň bolmagyndan alada galýar. Şeýle hinidem öz raýatlary Awganystanyň içinde galan bir topar ýurt bar we şol ýurtlaryň hökümetleri Awganystanda bolup geçýän wakalara tesbir berenlerine bu ýagdaýy göz öňünde tutmaly bolýarlar. 25 awgustda Rahmon Pakistanyň daşary işler ministri Şah Mahmud Kureşi bilen geçiren duşugundan soňra ähli taraplary öz için almayan islenlik Awgan hökümetini Täjikistanyň ikrar etmejekdigini aýtdy. Ol hususan etniki Täjikleriň hökümetiň düzümine girizilmegine garaşýanlygyny belledi. Ertesi günü Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron Rahmony Paryje sapar etmäge çağırdy. Bu bolsa Awganystanyň Taliban dolandyrşyna açaçan garşy çykmakdan peýda görüp boljokdugyny görkezdi. Bu ýagdaý Rahmony yarayan ýaly. Hormatly dinleyijiler, Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi ýurtlar boýunça eksperti Bruce Panner'in synyny dinlediňiz. Eýsem Taliban we Sowet ýurtlarynyň täze aladalary barada sizden ähili pikir garaýşlary bar. Bu arada bize ýazyň, telefon edin. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň ykdysadyýety we işsizlik ýagdaýlary baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz olarky suw inженери we diplomat Nurmuhammed Hanamow. Nurmuhammed aga Türkmen hökümeti sentýaryň başynda ýene-de 10 san döwlet kärhanasyny satyga çykarjakdygyny aýtdy. Olaryň arasynda Türkmengaz döwlet konsernine degişli 5 san defganyň bardygy aýdylýar. Şol wagtda hususylaşdyrmanyň jikme-jiklikleri, hususy ýeçilige geçiriljek döwlet emlaklarynyň anyk durmaya maliýe ýagdaýy, olaryň öňkü işgärlerini saklap biljegi ýa bilmejekdigi aýdynlaşdyrylmaýar. Satyljak defgalar bardy, metduatda hem maglumat berilmeýär. Siziňçe bu hususylaşdyrma planlary olardaky gizlilik näme aňladýar? Bu habar ýurtda dogurdanam bazara geçilýändigini aňladýarmy ýa-da ykdysadyýetin agyr ýagdaýyndan habar berýär? Öz pikiriňizi paýlaşsaňyz. Men pikirim onşun ýoşun şeýle. Bu hususylaşdyrmak meselesi 2014-nji ýylda başlady. Şondan soň käbir kärhanalar, käbir döwlet emlaklary hakykatdan eýçilige geçirildi. Ýöne şoluň ne ýagdaýy barada, nähili işleýän barada, hususylygy ýanky geçirilenden soň çok kärhanalar ýunkysynden gowy işleýärmi, döwlete peýda getirýärmi, o ýerdäki işleýän adamlar näme gazanyp bilýär, ýunkysy barmy ýa ýunkysynden erwetmi ýa olaň hemmesini kowdularmy, işsiz aldylarmy? Bu zatlar barada hiç bir habar ýok. Şoň üçin umumy bu döwlete näme berýäni pikirlenip görsem, özüm şo ýanky şu mahalky diýilýän emlaklar bar. Şolaň ne bir mali ýagdaýy, ne bir metbugatda habar bar. Bulan näme diýen belli däl. Gizli edilýärmi, näme düşünýärler. Şoň üçin bulan hemmesi bir oýnýal bolup görünýär. Ondan hakykatdan hem şu esasy gar tuzugyny alyp görjek. Bir gaçyr baýdar ahyryn. Şoň defganlary hususy ýeçilige geçirilýän bolsa, ol şonu alýan biznesmenler gaty baýak galmaly. Ondan şu ýerde öz peýdasy barmy, öz onlaryň naşlaryndan şu ýeçilige çekmi bu kärhanalara. O da var belli däl. Ýöne men pikirmança şeýlemi kädiýän. Peýdaly ýanky defganlar bolsa, hökman şoň eýçiligine öz dowun naşlary geçermek diýip pikir etýän. Ola bir mesele. İkinciden hem bu hakykatdan hem döwlete iqtisadi
çökünlüğün meselesi mi, şoň üçin edilýärmi? Ya hakikaten bazı iktisadyna geçecek bolýarlar mı? Ýöne geçecek bolsalarym o bazı iktisady barada 30 ýyllap alından düşürmän aýdyp ýörler. Ýöne bu neçenli biz şoň geçişini göremdik, şoň peýdasyny göremdik. Şoň üçin bu atlaryň hemmesi ýene bir açık edilmese, bir habar berilmese bunu analiz etmem kıyın. Nur Muhammed ağa siz şu anık maglumat yoktuğunu ayttınız da, işsizlik köpelýärmi, işgärler yerine galýan bu arada da anık maglumat berilmeýändigini ayttınız. Ine elbette Türkmenistan ýurtdaky işsizligi boyun almaya ya da onun derejesini aýdynlaşdyrmaya. Täze döredilýän iş orunlary adamlar gaýtadan işe yerleşdirmek tagallaalary barada hem bir düýpli görünüp duran maglumat ýok. Emma yerli çeşmeler hususlaşdyrmalaryň ýapylýan kärhanalaryň işsizleriň sany ýyl-ýylan köpeldiýändigini aýdýarlar. O huzurlugynaky agyr ýagdaý hem köp adamyň gazançsy galmagyny alyp gelýär. Şu aralykda Trend neşeri 2020-nji ýyllar aralygynda Türkmenistanyň 111 000 töweregi täze iş orunynyň döredilenligini we ol işleriň 75%-iniň hususy pudawy degişlidigini habar berdi. Elbette Trend Türkmen çeşmelerine, resmi çeşmelerine salgylanyp çap edýär bu hil habarlary. Siňçe Türkmen raýatlarynyň hususy pudakdaky gazanç mümkinçiligi doğrudan ulalýarmy? Sebäbi hökümet maslahatlaryna da şu hususlaşdyrmanyň durmuş ähmiýeti nygtalýa umman adamlaryň awdançylygyny gowlaşdyrmak, bazyra geçilmeni çaltlaşdyrmak bilen baglanşdyrylýar bu mesele. Bu meselede görýän ýokşun. Hakykatdan hem şu hususlaşdyrılan kärhanalar bu işsizlik meselesini peýda berýän bolsa, meselem diýeli hakykatdan hem döwlet bu maglumaty gizli saklaýar. İşsizlik meselesi barada. Näçe umum halkymyzy alyp görsek, işe ýarayan halkymyzy, çoluň nähil prosenti işsiz, bular ýaly maglumat hiç Türkmenistanyň ýok. Şoň üçin bu täze iş ýeri açmak üçin bir Türkmenistanyň bir iş ýeri açyp şunça adam täzeden işe ýerleşip biljek diýip bular ýaly bir programmalary ýa bolmasa gelecekde näme gurulyp näçe iş ýeri açylacagy barada bular ýaly maglumat ýok. Şoň üçin bu zatlaryň hemmesi gizli saklanýar. Ýani maglumat 1 000 diýilýär, o diýär, bu diýilýär, ýöne o da umumy milyonlap halkyň alanda ol hiç dahyry näçe ýylyň içinde. Ýöne o da ýalanyny hakykat barada pikirimiz oturmalylar, hakykatdan şunça ýer açyldymy diýip. Ýöne täzeden hawa açylýan fabrik diýär, o diýär, bu diýär bar ýetdik. Ýöne bu umumy meselelerini çözen ok. Çözmeýändiň bir sebäbi bar. Boş sözler aýtýanda atlanmaz. Hakykatdan bir topar adamlar kazanç gözläp ýurtdaşyna gitýärler. Esasen ýa-ni Türkiýede o da dogry bir doly maglumat ýok, ýöne 2 milyony çowrak türkmen ýaşaýar diýär. Bu hakykat bolsa onu onça adam öz ýurduny terk edip başga ýurtda işläp kazanjak bolup maşgalasyny özüne epdejek bolup bitýän bolsa, ona hili Türkmenistanyň işsizlik ýok. Ýa bolmasa olar şo ýerde hiç bir işleýän ýerinden bir kazanç maşgalasyny ekle bilen ok. Şo diýmek bu aýlyk günlügem pes derejede bular ýaly ýagdaýda o her kim bir öz maşgalasyny ekleýek bolup bir çäre görýär. Gözlenýäniň sebäbi esasy ýurtdaşyna gidip şo ýerde işläp öz problemlaryny özleri çözjek bolýar. Döwlet tarapyndan ol agyr ýagdaýa bir edilýän ne kömek bar, ne alaza bar, ne de bir programma bar. Hakykatdan hem ýurtda iqtisad meselesi ýokary derejede bolsa, onu iş ýeri bolardy, iş immigrantam bolmady. Şoň üçin bir esasy problema ýurduň iqtisady çökünligini görkezýär. Indi Prezident Berdimuhammedow Goloýda ýaşlara açyk sapak berip, sentýabryň başyny watançylyk nakyllaryny ýatladanyna, käwrsinçiler onuň bu agyr ýagdaýy gyýtaklaýyn tasdiklandy baradaky pikirleri öňe sürdi. Ýurtdaky işsizlik we parahorluk meseleleri o huzurlugynaky ýagdaýlar düzedilmese, ilaty nakyllar ýa rawaýat bilen ýurtda saklap bolarmy? Ýok. Ýagdaýy düzetsek bolsa, Berdimuhammedow ilki bilen ýanky parahorlugy hemde bolmasa ýanky öň aýdyp geçişimiz ýaly esasy adamlara iş ýer döretmek üçin pikir edip şo programmalar bolmasa umumy iqtisadyň düzelmek, onuň we gelecekde o ýaşlara näme diýseňem aýdanda da olar öňünde hakykat bilen garşy-garşy gelýär, şonu görünüp dur.
sen aýtýan sözleň bilen ýurtdaky hakykat ýagdaýyň nähilligini görüp durlar. O ýaşlaryň bir samsyk däl. Bu düşünýärler. Şoň üçin bu edilýän oýunlar diýsem ýalňyş bolmaz. Hiç bir peýda beresi ýok berdi Muhammedowa. Hormatly dinleyijiler, bi Nur Muhammed Hanahyň pikiri. Eýsem bu meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýyşlar bar. Adatlygyň dinleyijiler bilen öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi paýlaşmaňyza da çagyrýarys. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.